Salam yani hormatly adamlar. Garaşlar bağı bir taraf yurdumuzdaki täzelikler kimim habarlar bilen tanıştırýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly Prezidentimiz Gurbangully Berdymухамедов Ministrler Kabinetiniň başlygynyň o Senat toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň kimim ýurdumyzyň vilayatlarinyň häkimleriniň gatnaşmagyna salwizy aratny şarkal iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny owa hojuluk işleriniň barşyna garally. Şeýle-de käbir beýleki meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Hepdeniň dowamyna alyp barilen işler barada häkimleriň hasabatlary dinlenildi. Hormatly vilayetlerin häkimleri hem minister kabinetiniň başlygynyň ornwasary orada gelýär. Şuňky video ardyň şarkaly geçirýän iş maslahatymyzda esasan o hojuluk işlerini seredeli. Käbir beýleki mesele ara alyp maslahatlaşylýan esasan hepdeniň dowamyny alyp baran işler barada hasat bermek üçin şu aşağıdan soraglary seredeli. Ýagny Olaytlarda gowoçu ekiljek meydanlar, ekişmekden talabalar taýýarlanýarmy. Sürüm tekilleş işler belirlen möhletlerde geçirilýärmi. Olaytlarda gowoçu ekişini agrasiýon hem möhletlerden ýokary ýerli geçirmek üçin ulanjak tehnikalar we gurallar awatdan mövsüme doly taýýar edilýärmi. Olaytyň paýt hem ýöndürjileri tohum bilen doly üçin edilýärmi. Muňa üçin ekiş mewsumda çelni zerowlan gowy tohumlary taýýarlanýarmy. Vilayetlarda ýarlyk yer almany. Soğunyň hem beýlik gök ekinleriň ekişiniň belirlen agrasiýon keme möhletleri hem de ýokary ýerli geçirmek üçin zerowlan çäreler görülýärmi. Ýurdumyzda adyk üçinçiligini potolandyrmak Hem buğdayın ýokary hasylyny öndürmek üçin vilayatyň hem buğday eklen meydanlaryna ide işler ýokary hili alyp barylýarmy. Buğday meydanlaryny mineral dökümler bilen ýemitlendirmek hem ötüş suwuny tutmak hem agrasiýon keme möhletlerde geçirilýärmi. Ýurdumyzyň 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna hem de o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetlerde şeýle meýleşdirilen işleriň öz wagtynda we ýokary hili ýerine ýetirmegi gazanylýarmy. Ýurdumyzyň garaşlygyň hem şany 30 ýyl münasibetli vilayetlerde açılıp ulanmağa bermege onu tutulan hem medeni durmuş ve öýrençilik maksatda desgalan guruluşyk hem işleriň belirlen möhletlerde tamamlanmak hem üçin edilýärmi. Vilayetlerde esasy ýaşaýyş jaýlarynyň mektepleriň çağlar baglaryň ýyldyrşyny we elektrik energiýasynyň üçin edilişini we berk gözegçilikde saklaýarsyňyz. Hormatly Prezidentime de gün tertibine häkim meselelер bilen baglanyşykly hasabat bermek üçin ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda alınıp bolýan işler barada aýdyp, gowy çekiljek meýdanlaryň ekşi mögsümine taýýarlanýy hemde ekşi geçirmekde ulanjak tehnikalar we gurallary mögsüme dogry taýýar etmek, paýta öňürjileri ekşi mögsümine çenli zerur mukdarda tohum bilen üpsün etmek orny görülýän çäreler barada hasabat berdi. Şeýlekem vilayatda yer almanyň, toğanyň we beýleki gök ekinleriň ekişiniň belirlenen möhletlerde we ýokary ýerli geçirmek üçin zerur çäreler görülýär. Adyk üçinçiligini potolandyrmak we buğdaýyň ýokary hasylyny öndürmek maksady bilen vilayatyň buğday eklen meýdanlaryna ýygyk işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp barylmak üçin ähli zerur çäreler görülýär. Şonuň ýaly hasabatyň barşyna häkim ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin belirlenen işleriň öz wagtyna we ýokary ýerli ýerine getirilmegine gazanmak orny ýygyderli işleriň görülýänini aýtdy. Garaşdyrmamyzyň şu ýyl belirlenjek şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayatda açılıp ulanmagy berilmegi meýleşdirilýän desgalaryň guruluşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmagy üçin hem degişi işler alınıp barylýar. Şeýlekem ýaşaýyş jaýlarynyň mektepleriň çağlar baglarynyň ýaradylyşy we elektrik energiýa bilen üpsün edilişi barada hem hasabat berildi. Hormatly Prezidentime de hasabat dinläp, vilayatyň gowy çekiljek meýdanlaryny ekşi mögsümine talaba laýyk taýýarlamagyň mümkindigine ünsçekdi. Gowy çekişini agrotexnik möhletlerde we ýokary ýerli geçirmek üçin ulanjak tehnikalar we gurallar awatlanyp, mögsüme dolu taýýar edilmeliler.
paýta öňüçiler zerur bolan gowuşa tokumlar bilen dolu üpsün edilmeliler diýip hormatly prezidentimiz bu babatda anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýazlyk yer almanyň, togunyň we beýleki göw ekinleriň ikişiniň bellenlen agrotexnik möhletlerde hemde ýokary ýerle geçirilmek üçin zerur bolan çäreler görmegiň mümkindigini aýtdy. Azyk üpsünçiligini hasy puhtalandyrmak we buğdaýyň ýokary hasylyny öňdirmek üçin vilayatyň buğdaý eklen meýdanlaryna ýygyk işlerini ýokary ýerle alyp barmaly diýip milli liderimiz bellädi. Ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayatda şu ýyl meýilleşdirilen işleriň öz wagtyna ýokary ýerli ýerine getirilmegine gadalmak mümkindir diýip döwlet başlarymyz bu babatda degişi görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi gödüň ötürýän medeni durmuş we öňümçük maksatly diskalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmegiň mümkindigine aýratyn üns çekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz häkimi vilayatda ýaşaýyş çaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýaradylyşyny we elektrik energiýasy bilen üpçün edilişini bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Balkyn vilayatynyň häkimi Atahalliw vilayatyň owesynagy toplumyna amala aşyrylýan işler, şol sanyna ekrançyk meýdanlaryna geçirilýän çäreler barada gatabat berdi. Atabatda bellenşýäli vilayatyň gowy çekiljek meýdanlarynyň ekis mögsimine taýýarlanşy hemde gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikalar we gurallary mögsime dolu taýýar etmek, paýta öňüçileri ekis mögsimine çenli derur mukdarda tokum bilen üpsün etmek ornuny ýygyderli çäreler görülýär. Şeýlekem vilayatda yer almanyň, togunyň we beýleki göw ekinleriň ikişiniň bellenlen möhletlerde we ýokary ýerli geçirilmek üçin derur işler alınıp barlýar. Buğdaýyň ýokary hasylyny öňdirmek maksady bilen vilayatyň buğdaý eklen meýdanlaryna ýygyk işleriniň bildirilýän talaplary laýyklykda alınıp barmak üçin ähli çäreler görülýär. Atabatyň çäklerine ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin bellenlen işleriň öz wagtyna we ýokary ýerli ýerine getirmegine gadalmak ornuny ýygyderli tagallalaryň görülýänligi aýdyldy. Şeýlekem häkim garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän diskalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmak ornuny alınıp barýan işler barada gatabat berdi. Şeýlekem häzirki döwürde ýaşaýyş çaýlaryň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýyladylyşy we elektrik energiýasy bilen üpsün edilişi bilen baglanyşykly habar berildi. Hormatly prezidentimiz gatabat dinläp, owagyjyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen ýerleri öz wagtyna sürmek we tekillemek, tohumlar saýlamak hemde nowatdaky ekiş mögsimini ýürütü tehnikalar bilen üpsün etmek ýaly agrotexnik çäreleriň uly ähmiýeti eýdigini belledi we şunuň bilen baglanyşykly çäreleriň öz wagtyna geçirilmegini üpsün etmegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyz vilayatyň buğdaý eklen meýdanlaryna akinleri mineral dökümlerini iýmitlendirmek we özüç suwun tutmak işlerini ýokary ýerle alyp barmak we agrotexnik möhletlerde geçirmek babatda degişi görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz döwlet we o milli maksatnamalaryna laýyklykda vilayatda şu ýyl meýilleşdirilen işleriň öz wagtyna we ýokary ýerli ýerine getirilmegini gadanmagy tapşyrdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli açylyp ulanmaga berilmegi gödüň ötürýän diskalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmegiň zerurdygyna üns çekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz vilayatda ýaşaýyş çaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýyladylyşyny we elektrik energiýasy bilen üpçün edilişini bir gödekçilikde saklamak babatda häkimi anyk görkezmeler berdi. Sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahaty soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradowyň gatabaty bilen dowam etdi. Häkim vilayatyň gowy çekiljek meýdanlarynyň ekşi mögsimine taýýarlanşy hemde gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikaları mögsime dol taýýar etmek, paýta öňüçileri gerekli derejede tokum bilen üpsün etmek ornuny görülýän çäreler barada gatabat berdi. Şeýlekem vilayatda yer almanyň, togunyň we beýleki göw ekinleriň ekişiniň bellenlen möhletlerde we ýokary ýerle geçirilmek üçin derur çäreler görülýär. Buğdaýyň ýokary hasylyny öňdirmek maksady bilen vilayatyň buğdaý eklen meýdanlaryna ýygyk işleriniň bildirilýän talaplary laýyklykda alınıp barmak üçin hemme çäreler görülýär. Atabatyň başynda şeýlekem häkim ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin bellenlen işleriň öz wagtyna we ýokary ýerli ýerine getirilmek ornuny alınıp barýan işler barada aýtdy. Garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän diskalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy üçin degişi işler geçirilýär.
Şeýlekem ýaşaýyş çaýlarynyň mekdepleриň, çağlar baglarynyň ýaradylyşy we elektrik energiýasi bilen üpsendilişi barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, obagjylyk işleri geçirilende agratiýan kadrlary gyşanykly bir jaý etmegiň we hukmany ýagdaýda wilayatyň toprak howa aýratynlyklaryny gözeňde tutmagyň zerurdygyny belledi. Döwlet başçylygynda wilayatyň gowy çekiljek meýdanlaryny ekşi mögsümine talaba laýyk taýýarlamagyň mümkindigini aýratyn belledi. Gowy çekişini agratiýan kömeklerde we ýokary hilli geçirmek üçin ulanjak tehnikalar we gurallar awatlanyp, mögsüme dolu taýýar edilmeliler. Paýta öňürjüleri tohum bilen dolu üpsün etmek üçin ekşi mögsümine çenli zerur bolan gowy tohumlary taýýarlanmalylar. Hormat prezidentime ýazlyk yer almanyň, toganyň we beýleki göw ekilleriniň ekşiniň bellenlen agratiýan kömeklerde hemde ýokary hilli geçirmek üçin zerur bolan çäherler görmegiň mümkindigine ölçekdi. Buğdayın ýokary hatyryny öňürmek üçin wilayatyň buğday eklen meýdanlaryna, ýygyk işlerini ýokary hilli alyp barmaly hormaty prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygynda alman öňdewazy kazananlaryny ekrançyň baý milli tejribesi bilen taýdaşly utgoşduryp, işiň peýdalanmagyň mümkindigi bar aýdyp, bu urda Obagjylyk institutynyň alymlary bilen birlikde işlemegiň zerurdygyna üns çekdi. Hormat prezidentimiz alymlaryň obagjylyk ekinleri aýratynda yer alma boýunça işläp, bu adyklyk önümiň hilini we önümliligini, ýokumlylygyny artdyrmaga aýratyn üns bermekleriniň maksady raýak boljakdygyny aýtdy. Şol ekinleriň yerli toprak howa şertlerine alaýyk gelýän görnüşlerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Şeýlekem döwlet başçylygynda Merkezi Aziýa sebitinde ekologiýa degişli esasy wezipeleriň biri bolup durýan araly halat etmek bilen bagly alınıp bolýan işlerde bu institutyň alymlarynyň hem özi münasip goşuntylaryny goşmagyny gazanmagynyň zerurdygy bar aýdyp degişli görkezmeler berdi. Ýurdumyz 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda wilayatda şu ýyl meýilleşdirilýän işleriň öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirilmegini gazanmak mümkindir. Milli liderimize garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli wilayatda açylyp ulanmagy maksat edilýän medeni durmuş we öýrümçik ähmiýetli diskalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpsün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz häkimi wilayatda ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar baglarynyň ýaradylyşyny we elektrik energiýasi bilen üpsün edilişini bir gözükçülükde saklamak babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Lewap wilayatynyň häkimi Amangelliýew wilayatda alınıp bolýan işler barada hatabat berip, wilayatyň gowy çekiljek meýdanlarynyň ekşi mögsümine taýýarlanýy hemde gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikalar we gurallary awatlap, mögsüme dolu taýýar etmek, paýta öňürjüleri ekşi mögsümine çenli zerur mukdarda tohum bilen üpsün etmek oruna görülýän çäherler barada habar berdi. Şeýlekem wilayatda yer almanyň, toganyň we beýleki göw ekinleriň ekşiniň bellenlen möhletlerde we ýokary hilli geçirilmek üçin zerur çäherler görülýär. Buğdaýyň ýokary hatyryny öňürmek maksady bilen wilayatyň buğday eklen meýdanlaryna ýygyk işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp barmak üçin degişli işler geçirilýär. Atawatyň çäklerini ýurdumyz 2019-2025-nji ýyllarda durumçy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin bellenlen işleriň öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirmegine gazanmak orna ýygyderli tagallalaryň görülýändigi barada habar berildi. Atawatyň başyna şeýlekem garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli wilayatda açylyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän diskalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy üçin hem degişli işleriň alınıp barýandygy aýdyldy. Şonuň ýaly ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar baglarynyň ýaradylyşy we elektrik energiýasi bilen üpsün edilişi barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, o senagy toplumynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipeleri ünsjekdi. Hemde agratiýankanyň bellenlen kadrlaryna laýyklykda ýerine getirilmeli meýdan işleriniň gurulşyna jogapkärli çemleşilmeligini aýtdy. Döwlet başçylygynda munyň aýratynda güýlük buğdaýy ýokary hilli ýygyk edilmegine, gowy çanyň, ýer almanyň, güýük bakça we beýleki obagjylyk ekinleriniň ýazky ekşiniň agratiýan kömeklerde geçirilmegine degişlidigini aýtdy. Şu wezipeleri ýerine getirmekde alymlar bilen birlikde işlemegi tapşyryp, döwlet başçylygymyz amaly tarapdan netije berjek alymy taýdan esaslandyrylan işläp taýýarlamalaryň zerurdygyny belledi. Hormat prezidentimiz wilayatyň gurulşyk meýdançalaryna işleriň ýagdaýy bilen gyzyklanyp, bina edilýän deskalarda ilkinji nowatda şu ýyl garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyna başlanýyp, ulanmagy berilmegi gözeňde tutulýan deskalardaky işleri bellenlen möhletde tamamlamagy tapşyrdy.
Şeýlekem döwlet başlarymyz häkime vilayetde ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýaradylşyny we elektrik energiýasi bilen üpçün edilşini bir gödükçülükde taklamagy taşyrdy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayetde alınıp bolýan işler barada aýdyp, gowy çekiljek meýdanlarynyň ekşi mögsümine taýýarlanşy hemde gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikalar we gurallar awatlap, mögsümi dolu taýýar etmek, paýta öňürleri derur mukdarda tokum bilen üpçün etmek ornuny görülýän çäreler barada gatabat berdi. Gatabatyň çäklerine bellenşi ýaly şeýlekem vilayetde yer almanyň, toganyň we beýleki göwükünleriň ekşiniň bellenlen möhletlerde we ýokary ýyly geçirmek üçin degişli çäreler görülýär. Bugdaýyň ýokary hatyryny öndürmek maksady bilen vilayetyň bugdaý eklen meýdanlaryna ýydak işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp barmak üçin derur işler geçirilýär. Şeýlekem häkim ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçyk saatlardan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin bellenlen işleriň öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirilmegine gadanymak ornuny ýyligderli işleriň görülýänini aýtdy. Araşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga beriljek desgalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy üçin hem degişli işleriň alınıp barýanlygy bellenildi. Şeýlekem ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýaradylşy we elektrik energiýasi bilen üpçün edilşi barada gatabat berildi. Hormat prezidentime de gatabat dinläp, obagjylyk işleriniň netijeligini ýygyderli ýokalandyrmagyň derurdugyny ölçekmek bilen mögsümleýän işleri öz wagtyna geçirmegiň, ekrançylary höwetlendirmegiň we gollamagyň, bereketli hatyr almagyň özüni düňni bellädi. Şonda güýlük buğdaýy ýokary hilli ýydak edilmegi, gowaça, göýük bakça ekinlerine we yer alma ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen ýerleriň degişli derejede taýýarlanmagy, büyük çäreleriň agroten kadra laýyk gelmegi möhüm ähmiýet eýdir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz tehnikalarň we gurallaryň ekşi mögsümine dogry taýýarlanmagy, mögsümiň zerur bolan tokumlar bilen üpçün edilmegi, işleriň agroten möhletlerde we ýokary hilli geçirilmegi babatda bir näçe degişli taşyklar berdi. Ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçyk saatlardan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde şu ýyl meýilleşdirilýän işleriň öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirilmegine gadanmak möhümdir. Hormat prezidentimiz garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmegi gödüňletdirilýän medeni durmuş we öňümçük maksatly desgalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmek möhümdigine aýratyn ünsçekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz häkime vilayetde ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýaradylşyny we elektrik energiýasi bilen üpçün edilşini bir gödükçülükde taklamagy taşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň oýsynaňy toplumna gödükçü diýen ornasary Urad Gelliýew döwlet başlarymyzyň ulul beren taşyklaryň ýerine getirilşi, obagjylyk buğdagyny ösürmek ornuny ýüňde bolan wezipeleri berja etmek babatda bellenlen çäreleriň durumçy geçirilşi hemde degişli gurulşyk desgalarynaky işleriň ýagdaýy barada gatabat berdi. Hormat prezidentime de gatabat dinläp, vilayetlerdaky etrap tehnik hyzmat edýän kärhanalaryna bar bolan ähli obagjylyk tehnikalarynyň we gurallarynyň awat ýagdaýda taklanmagyny hemde mögsümleýän obagjylyk işlerine netijeli ulanmagyny üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň vilayetlerine gowy çekişine zerur bolan taýýarlyk işleriniň geçirilmegi baradaky meselelerini çekip, ekşi geçiriljek meýdanlarda türüm we tekillik işlerini bellenlen möhletlerde geçirmek üçin bu ýurda obagjylyk tehnikalarynyň dolu güýjüne iş edilmegini üpçün etmek babatda görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de paýta tarapdaryjy kärhanlarda paýta çiň malynyň ýokary hilli gaýtadan işlenmegini hemde ekşi mögsüm üçin zerur bolan gowaça tokumlarynyň taýýarlanmagyny üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz galla kärhanalaryna adyklyk buğdaýyň talaba laýyk saklanmagyny bir gödükçülükde saklamagyň hemde ýylatymyz üçin ýokary hilli un, çörek we çörek önümleriniň öňdürilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Şeýlekem milli liderimiz ýurdumyzyň ýylatyny özümizde öndürilen yer alma we göýük bakça önümleri bilen ýeterlik möçberde üpçün etmek üçin vilayetleriň häkimlikleri bilen birlikde zerur bolan işler geçirmegi, bu ýurda öňüm öndürjileri ýokary hilli tokumlar bilen üpçün etmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video ara gatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyna gatnaşyra gizlenip şeýle diýdi. Urad Gelliýew. Size ve Ministr Kabineti'nin başlanan beylik formatlarlarına Ministr Kabineti'nin geçen meclisine bellek geçişmeyeli. Ministr Kabineti'nin giyinişli meclisine seni her pudu koyuncu anıp barlayan
işler hem tecrümek barada yendirgedik hem tavsap berýär. Bu uğurlar boyunca hasat bermeyim tayarlıp görün. Hormatly masalada gatnaşyjylar we şonuň bilen sanly video aratnaş arkaly iş masaladymyzy geçirip gutarýar. Men ähliňizde hem üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Şeýlede şogun Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başly goşun generali Gurbanguly Berdymухамедов ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edareleriniň maddi enjamlaryny binýadyny mundan belägen puwtulandyrmak we döwrewaplaşdyrmak bilen baglanşykly alınıp berýän işleri bilen tanışdy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başly harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadynyň puwtulandyrşy bilen tanışdy. Mälim bolşýaly ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly 27 ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň Geňişden göçme mejlisinde harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadyny mundan meýlekde puwtulandyrmak we döwrewaplaşdyrmak harby gullukçylar we terkerdiler üçin ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelýän we ýokary ýakymlyk derejesi bolan harby libaslaryň täze nuskalaryny taýýarlamak boýunça tapşyklar berdi. Döwlet başlarymyz harby we hukuk goraýjy edaralaryna ýaýdanlandyrylan harby özgertmeler durmuşa geçirmegiň çäklerini alınıp bolýan işleriň wajypdygyny öňe çekip, olary ýerine getirmekde ýurdumyzyň gorun şähetine bolan harby doktrinasynyň gelip çykýan wezipeleriň amaly aşylmagyna aýratyn ähmiýet berilmeligini bellädi. Döwlet başlarymyz harby gullukçylar üçin ýöritel waslaryň nuskalaryny gözden geçirip, olar babatda bir näçe bellikler aýtdy. Hormat prezidentimiň belleşýäli döwrewap harby waslar ýokary hilli, degişi aýratynlyklar bolan matalardan taýýarlanmalylar hemde bildirilýän talaplara doly laýyk gelmeliler. Bu olaryň niýetlenen maksadyny, şeýlekem gelşikligini nazara almak bilen harby gullukçylar we terkerdiler üçin ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelýän we ýokary ýakymlyk derejesi bolan harby waslaryň amatlygyna degişidir. Hormat prezidentimiz harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadynyň ýygyderli döwrewaplaşdyrylmagyna, harby gullukçylaryň durmuşy we gulluk etmek üçin hemme zerur şertleriň döredilmegi, ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagy bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiz tarapyndan hemişelik üns merkezinde saklanjakdygyny aýtdy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başlaryna bu düzümlerde ýaýdanlandyrylan harby özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde we ýurdumyzyň gorun şähetine bolan harby doktrinasynyň gelip çykýan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Şoň sanly video aratnaşyklygamy arkaly Türkmenistanyň we Oman sultanlygynyň daşary işler ministrläriniň arasynda dowşuk geçirildi. Gepleşikliň başynda siýasy, diplomatik, sowda, iqtisady we medan insanperwer ulgamlardaky Türkmen Oman gatnaşyklaryna degişli meseleleň giň toplumy aralyp maslahatlaşyldy. Ministrler iki ýurdun daşar siýasat idaralarynyň arasyna hyzmatdaşlygyň netijeligini belläp geçdiler. Tebit we halkara düzümleriniň çäklerine gatnaşyklaryň hemde hyzmatdaşlygyň ilerledilmeginiň derwatlygyny ykdymak bilen taraplar paragaçylygyň durnuklygyň we durnukly ykdysady ötüşiň saklanmagy uğruna garaýşlarynyň bir meňdeşligini tasdikladylar. Muňa iki ýurdun awraýly halkara guramalaryň çäklerine özara hereketleri hem şaýatlyk edýär. Şeýle-de ulug ulgamyna hyzmatdaşlygy aýratyn ünsörli. Diplomatlar ýurtlaryň ikisiniň hem özdeşli geografik ýerleşiginiň bardygyny we demirgazyk günortak hem günnogor gün matar uğurlary boýunça halkara ulug täsir geçirlikleriniň döredilmeginiň möhüm çatyry bolup durýanlyklaryny belläp geçdiler. Şeýle-de iki taraply hyzmatdaşlygyň hukuk binýadynyň ösürülmeginiň zerurlygyny tadylar. Resminamalaryň tatlamalarynyň häzirki ýagdaýyna da seredilip geçildi. Iki ýurdun ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümet ara toparynyň döredilmegine gyzyklanma bildirýäni gaýdyldy. Çünki ol sowda gatnaşyklarynyň şortany neft, gaz, kimia, dokma senaty, owu hojalygy we beýleki urlarda hyzmatdaşlygyň içeňleşdirilmegine oňyn itergi berer. Taraplar bilim we medeni sağlyk goraýjy we lukmançylyk uğurlaryna hyzmatdaşlyk giňeltmek we tejribeler alşmak mümkinçilikleriniň giňeldilmegine de seredip geçdiler. Hormatly prezidentimiň sanly bilim ulgamyny ösürmek barada amallaşdyrýan işleri ýokary netijelere wetlenýär. Bu ugurda durmuşa geçirilýän işleriň her biri gahrman arkadagymyzyň öňde goýan degişli wezipeleriniň ösünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Dünya tejribesiniň häzirki zaman almanyň gazananlaryny peýdalanmak bilen ýurdumyzda sany bilim ulgamynyň ösürilmegine hormatly prezidentimiz ulun seriýär. Dolandyryş edaralary bilen ýozary kereket edýän almy guramalary bilim ulgamyny fizika we ýuridik şartlary innovasiýa işine çekmek şeýle-de işlenip taýýarlanýan programma üçinçiliginiň öňümçiligi geçirilmegini şartlandyrmak maksady bilen
Sany iqtisadiyata geçmek boýunça Türkmen Agratnaşyk Agentliginiň sany çödügüt IT meýdança hojalyk jemgyýeti döredildi. Bu hojalyk jemgyýetinde ýurdumyň dörli pudoklarynyň sany iqtisadiyata geçmegi bilen baglanyşly ýokary derejeli IT hünärmenleri we milli ähliňde dünýä tejribesine gawat gelýän programma üçinçiligine taýýarlamak işleri anyp barlýar. Ýurdumyň öňdewaji IT kompaniýalary, hususy telekeçileri, talipleri we programma üçinçiligine döredip bilýän adaty raýatlar bu meýdançanyň dahyllary hökmüne hasaba anyp bilerler. Sany çödügüt IT meýdança hojalyk jemgyýeti dörli pudak edaralarynyň sany iqtisadiyata geçmek bilen baglanyşly sargıtlaryny kabul edip, olary taýýarlamak işlerini düdümindäki dahyllar bilen şertnama arkaly ýerine ýetirýärler. Programma önüme döredilenden soň maglumat tehnologiýalar bölümi tarapyndan bu programma üçinçiliginiň kiber howplara durnuklugy kesitlenýär we resmileşdirilýär. Sany iqtisadiyata geçmek boýunça burgamda döwre wap maksatnamadan işler anyp barlýar we hyzmatlaryň bir näçe görnüşleri amala asyrlýar. Innovasiýa gorşawyny emele getirmek ýurdumyzda sany ulgama geçmek işleriniň özünde diýär. Sany çödügüt IT meýdança hojalyk jemgyýetiniň baş maksady ýaşlaryň ilmi amaly öňümçiligi ukyplaryny artdyrmak, internet ulgamynyň milli ähliňde gerimini giňetmek, internet torunyna maglumatlary artdyrmak, ýüze çykyp bilýän soraklaryň anyk jogaplaryny ýerleşdirmek, kompýuterleşdirilmegi ähli ulgama ornaşdyrmak bolup durýar. Sany çödügüt IT meýdança hojalyk jemgyýetiniň hünärmenleri döredilýän şertler mümkinçilikler üçin mehriban akadamda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 1 fevralda saat 20-den 2 fevralda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistany howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balqan vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, güne ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 2-7 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, güne ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Mara vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, demir güne ordan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, erden vilayatyň günorta etraplaryna az kem ýağşýar. Demir güne ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 0-5 gradus, gündüzüne 10-15 gradus maýly bolar. Daşul vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, demir güne ordan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus öçeni maýl, gündüzüne 7-12 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdirän bulutly howa bolup, güne ordan tele sekundda 9-11 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 2-4 gradus, gündüzüne 15-17 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş paslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazara alyp, pasla görä giymek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berja etseňiz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar dötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.